Salam, gaderly watandaşlar. Men ýene bir gezek siziň bilen DBT lider Murat Gurbanow. Men şu gepleşimde siziň bilen Meýärlik Alla Muratow boýunça gülüşek bolýan. Şul Meýärlik Alla Muratow biziň tarybymyz Kalmykstanda Erista diýen şäherine institutda okuýar. Ine şonuň problemalary çykdy, administratiwny problemalary, ýani munisipal hökümetiň öňüne esasanam bul adinoşny pikirde çykyp, ýani biziň çağrışlarymyz, başga çağrışlary öz ýani isleýe boýunça çykyp öz ýagdaýlaryny Türkmenistanyň talyplarynyň ýagdaýlaryny beýan etjek boldy. Bütün dünýäň ünsüni çekjek boldy. Ol gaty dogry ädim, tügeleme şol oglan diňe öz problemasy däl, hemme talyplaryň problemasyny ortaga goýup, şonu çözmek üçin ýani prezidenta bütün dünýä ýüzlendi. Men şu meýärleri gollaýan tügeleme arasy oglan pek ýürekli özüni ýani politikada ýa başga ýerlerde özüni özüçe pikir edişi boýunça hereket edýär. Gaty dogry. Ine biziň şu ýaly talyplarymyz köp bolmaly. Ýa şu ýaly arasynda pek ýürekli diňe hakykaty gözleýän talyplarymyz biziň täze Türkmenistanymyzy gollap üstürmeli bolýarlar. Şonuň üçin şol Meýärlik Alla Muratowa biz elimizden gelen kömegini edelim. Ine kimde kim orsiýetde bolýan bolsa ýa Eristada ýaşaýan bolsa, şo ýerde adam hukuklaryny goraýan gurumlar bar. Siz başga döwletden bolsaňyzam, ine şo ýere baryp Meýärlik Alla Muratowyň gollagyny ýani kömek soran. Şolar kömek ederler, giderler ýanyna, ýani bararlar, näme üçin çykanyny, näme üçin şol problemalaryň ýüze çykanyny şolary şundan sorap, ýani ýagdaýlaryny press release'de çykararlar da bütün dünýä adam hukugyny goraýan gurumlara beýan ederler. Ondan başga DBT-de öz tarapyndan hereketler eder. Ýani adam hukugyny goraýan gurumlar bilen. Ýöne ine şu meselede biz barymyz jemlenmeli. Biziň bir sany raýatymyzy, grajdanymyzy bir ýerde tutulsa ýa bir zat adam hukugy üçin göreşýän bolsa, biz hemme galmaly. Ine şu ýaly biz agdy bir görkezmeli. Orsiýetdäki okuyan studentler, siz arqyn ýani Meýärlik bilen habarlaşyp bilersiňiz. Universitede jaňady rektordan sorap bilersiňiz. Näme esasyna siz şu oglany öz hususy siýasaty boýunça, hususy pikir boýunça şunu azar berýäňiz. Sebebi institut o näme diýär? Okudýa, bilim berýär. Ýani 18-nollarla bilimler gutardymy? Soň talyplar öz günü bilen, öz durmuşy bilen bolmaly. Oňa başga bir institut ýa başga bir guruma goşulmanyň haky ýok. Ine şoň üçin şu ýerde ortaýda haklar bolmaly. Biziň türkmen raýatymyň, grajdanymyň talyp bolsun ýa grajdan bolsun haklaryny bolmaly. Şoňa şo ýerde siz ýaşaýan bolsaňyz, ol elbetde ýeközi ýaşaýandandyr Eristada. Türkmen oglanlar bolsa baryň, gorkmaň, gollan öz ýoldaşyňyzy. Eger şol oglan siziň problemaňyzy çözüp ber. Problemalaryňyzy Türkmenistanyň konvertasiýa bolur ýaly we size şo pullar gelir ýaly, siziň dogan gatnaşygyňyz köselmedi ýaly, siz hem köselmedi ýaly. Ol diňe öz problemaňyzy çözen. Muň wyjdan çatan şu zatlary görüp, şu zatlary ýa gözüni ýumana. Özüňiz öňe çykmasaňyz şu öňe çykanyny bollan. Ine siz lider bolýaňyz. Her wagt bize lider gerek, biz lider bolsa ýyzyny gider. Ine çykdy şol oglan. Hani ýyzyny aklar? Näme orsiýetde bir tane talyp okuýan. Jaňadyň telefonuňyz bar. Universitede jaňadyň sekretarına jaňadyň, ýani prorektor jaňadyň, zaweduş kafedra jaňadyň. Şoňa biz gollaýar. Şoňaýdan problemasy dogry. Bizde de şolar ýalylar. Menem şonu gollaýan, menem şonu tasdikleýän diýin. Pasosta yalan aýdýar diýip bir düşündürüm. Olar işlerine olur üçin bir Türkmenistan hökümeti pasosta. Bular ýani universitetdaky, institutdaky işleýän adamlar bular ynanýar. Hökümetiň badygy, Türkmen döwletiň badygy bular bilenok. Türkmen döwletiň ýokdugyny. Türkmen döwleti bir adam bir tohum basyp alanlygyny bular bilenok. Bular bilenok şu basyp alan bir tohum
Şo ýerde pasol bolsun, konsul bolsun, olary hakykaty etjek zat, hakykaty aýtdyrman, etjek zadyny etdirmän kanun boýunça. Diňe bir kanun hereketlerini etdirýär. Şo ýerde konsul ol emhemi işgär. Ofitsialny konsullar bütün pasolsada emhemi işgärleri. Onun ýanky bölümini işleýänler hem emhemi işgärleri. Ofitsialny ol. Onu gizlemek gerek ýa-da nimet etmeliler, ol belli bir zat. Ine şoň üçin şular pikir edýär. Pasolstwolar, ilçhanalar jaň edýär. Bu hökümet, eger hökümet diýen bolsa, hökümet alma diýip pikir edýär. Bular düşünen oga bizde hökümetiň ýokdugy, bizde döwletiň ýokdugy, bize şu döwlet ýanky biziň baş tutanymyz hemmesini aldamana, hemmesini bir kontrol itelýänini bular bilen oga. Şoň üçin siz kyn görmän, jaň edip aýdyň rektora, prorektora, menem şonu golýan, menem plan universitetde, menem şol ýa problemam bar. Şol oglan çykyp aýdyp, biziň problemlerimizi aýtdy. Diňe özüňki de, diňe şu maşgalaga garşy däl. Biz nälaç? Näme faýdaňyz ýok? Oglanlar 4-nji, 5-nji kursda özüni kas edip ölýärler. Özüni asýarlar, özüni etažyny taşlaýar. Näme faýdaňyz ýok? Hakykat. Şuň eger Türkmenistandan pul gelmese, näle bunu görjek? Hawa işlerden, işläp ölýärler. Sebäbi işlemek üçin sen janyň sag bolmaly. Akşam gelýärmi, ýatmaly. Sen ýatyp bilemok, sen ýanky zadanyalaryň bar, sen çerçowjanyň bar, sen etmeli işleriň bar, erti egzamin ýa bir gün egzamin ýa internetden egzamin. Sen beýlekre ýaly işler bilmesin. Bolmaz. Onsoň sen işlerinde de işlemene hakyň bolmaly. Diýmek sen nelegal işlemeli bolýan. Nelegal işleseň şurada ölseň seni alıp ýanky jesedini köçe taşlaýarlar, köçede öldü diýip. Tapmaýarym hiç kim. Näme şu bir kanunlugy girýäňiz. Türkmenistanyň sizi Türkmenistanyň ýolbaşçy prezident bir kanunluga salýar, garanka salýar. Ýanky hemmeler bir kanun ýagdaýda bolar ýaly, istediň adam tutup garankadan basyp bilýär. Indi siz Türkmenistanda däldi. Siz indi Orsetde näme öz haklaryny, kanunlaryňyzy berja edin. Biz berja etmeli. İlçihanaň başlygy, konsulstwaň o bir galanyna basyp biler, aýdy biler. Haçanna biri şu ýaly tutulanno, ýa şu ýaly ýanky azar berilende hemmeler galyp jaň etse, onu universitetde ýa institutda bunun başga bir kartinasy dörer. Hakykatdan hem şular ýagdaýy kyn eken, diňe şular hemmetninki. Bu oglanam ar namusy bar üçin öňe çykyp, wyjdany bar üçin, namusy bar üçin öňe çykyp aýtdy. Diýmek, şol oglan ýöne turup prezident käýäni hakyky ýagdaý şeýle diýip çykyp aýtdy. Ine şu ýaly talipler öz ýollaşyňyzy gollaň. Sebäbi şol oglan Melik Allamuradov diňe öz problemasy, siziň problemaňyzy söýleýär. Siz bilereşiň, siz inni içinde del daşar ýutdy. Enataňyzdan gorsaňyz çykan adamy gollaň. Çykan adamy gollaň da şoňa näme kömek gerek bolsa. Hiç kömek edilmeseň bir öýline jaň etdi. Sag bol, dogun, bizem golladyň, biziň problemlerimizi aýtdyň. Sen gahrman bolan diýip bir gollaň. Ine şul agdybirlik bolýar. Şul etjek işiniz agdybirlik ökürýär. Ýöne bukulşyp ýanky apşagalara girip siz ýok bukulşyp gelip ýörmäň. Bir-birini gollaň. Ine şeýini golla başlaýar. Biz şu meseleni hem ýerde galdyrar, DBT topary, DBT Türkmen Halk Hereketi. Biz üstüne işler, meýalige biz berekella diýäs, biziň hakyky türkmen ýigidimiz hiç satdan gorkmaýan merdoglan, oňadan çykyşy, oňadan orta çykyp eden manifesti, ýanky одиночный piketi, dogrudan hem biziň gözümüze derman bolup görünýär. Sag bolmaýarlyk, biziň bar aktivistlerimiň adyndan sag bolýar. Ine şu ýaly adamlar Türkmenistana geljekde bolmaly. Hemmemiz. Şul ine bir adam. Egerde biz şu ýaly bolmasak biz ösüp bilmez. Biz näme tehnologiýa getirer, näme ýanky zawodlar gurar, fabrikler gurar. Şu ýaly adamlar bolmasa biz diňe tehnologiki ösers. Ýöne biziň jemgyýetimiz ösmez.
Bizim maksadımız cemiyeti birinci bilen östürmek. Cemiyeti, medeniyeti, bilimleri, tertipleri, kanunları, siyasati, cemiyetin siyasatyny, sosial östürmek. Ol zawodlar gurmak, ýa tehnolog getirmek, daş ýurtdan spesialist getirip bizim türkmenleri öwretmek ol ansat. Inanyň. Onu biz çözüp ýörük günne. O zatlar ansat. Ýöne şu jemgyýeti galdyrmak üçin. Jemgyýetiň içindäki her bir adam özüne ynanmagyny ýanky döretmek üçin, özüne ynanır ýaly, özüni adam hasap edip, şun kanunlary we borjy we talaby we şonu ynanır ýaly, ine şu ýaly meýerlik ýaly bize uglanýar berek. Meýerlik ýaly bizim barymyz bolmaly. Şu ýaly meýerlik ýaly bolsak, hiç wagt diktatura bolmaz. Biz isleýän ýerimizde, Türkmenistanda nirde bolsam, sen ol dargantaň çopany bolay. Talap et. Öz kanunlaryny. Uçuskow gelýärmi? Bir zat gelip öýüňde neme hojançylyk edýärmi? Näme gelin? Näme esasynda? Arda barmy? Görkezler adam. Arda ýokmy? Ýok bolşýardan. Hiç bir haky ýok. MHMŞK gurumy ýok. Ol terrorist gurumy ondan adamlar gelse kätmen elin al. Näme gelin? Näme esasynda? Sebäbi bu adamlar bir kanun işleyen adamlar, bu adamlar yani şu rejimi, şu adamı Berdimuhammedow saklak gelýän adamlar. Şu wagt hiç kim şunu saklanmaz. Hiç kim. Dini MHM saklaýar. Şonuň üçin biz meýerlik Allah muradyny gorlamaly. Egerde universitet ya institut bir kanun hereketler etse biz manifestasiýa edip bütün dünýäde ýer alarys. Egerde ilçihana ya da konsul jaň edip pelak etse biz şoň adyny hemme ýere ýazyp şoň adyny ýanky bellidir dünýäde. Şoň persona non grata etdirýär ederiz. İşler üstünde. Şonuň üçin meýerlik Allah muradow gollamaly. Ine talipler seredin, öwrenin, mysal alın. Siz şunu ýaly bolmaly baryňyz. O men en atamy gynarlar, o ýanky men gorkýan, gorksaňam gitmeli. Gorkmayan adam ýok. Ýöne sen ölçemeli. Ýygyňda döwlet ýitip barýar. Öňünde ýeňiş bar. Ortada dursaň döwletiň gidýär. Ýeňişe tarap ýöreseň ýeňiş bolýar. Şonuň üçin saňa bagly. Her adama bagly. Inanyň. Ay menden näme tolk bar, men bir talip gaty uly tolk bar. Seredin meýerlige. Meýerliň problemasy eýem senatdy. Eýem hemmeler bilýär. Meýerlik bir problemaň ýüzüni açdy, bütün dünýä bilýär. Ene bir ýaş oglan meýerlik. Näme sen edip bilen ok? Näme sen Yaroslavlda ýaşaýan ýa Astrahanda ýaşaýan näme edip bilen ok? Şurada Türkmen talipler bar, üýşüň. Näme siz özbekler bilen üşýäňiz? Näme siz gazaklar bilen üşýäňiz? Men olar kimse desem bilen ok. Özbekler bizim doganlarymyz, gazaklar bizim doganlarymyz. Ýöne öz watandaşyň waka beýlekler näme üşýän? Üşüň bile. Bir gürleşiň indi bir söwüş gidip dur. Inanyň siz. Ulu söwüş gidip dur. 30 ýyldan bäri. Bizim ýanky gözümizi kör edip bize döwletimizi ogurlap, bizi gul edip Türkmenistan türmetdiler. Eger bir ýerde uruş bolan bolsa Türkmenistanda biz ýeňerdik. Ya da bütün dünýä bize kömek ederdi, biz ýeňerdik. Şul görünmeýän uruşy şol Jadam bilen Hramow alyp baryp ortada ýanky Berdimuhammedow idi. Şoň üçin bu söwüşde siziň sesleriniz bolmasa, hereketleriniz bolmasa namart bolýar. Şoň üçin gadyrly talipler, problemaňyz barmy? Biz eliňe transparat edip meýerlik ýaly gahrman bolup ortaga çykýandyk. Problemaňyz barmy? Barýaňyz dekanada, barýaňyz zaf kafedra, barýaňyz prorektora. Ine men problemam. Aňyrdan hökümet pul geçirmeli. Bizim manadymyz konvertasiýasy ýok. Bizde döwlet ýok. Ine şu ýagdaýa geldim men. Men näme etmeli? Maň kömediň diýip ýagtylandyr problemaňy. Aýt. Bular öýleri konsulsa, pasolsa jaňadyr. Bizde bir talip bar, kösenýär. Siz konvertasiýa edeňiz ok. Ine şoň enatasy geçirilen ok. Ýa geçirilen ok puly. Ol ýanglanýar mesele. Ondan konsullar, pasollar siz jaň edip universitetde kösäp durmalylar. Gorkup telefon almalylar.
Şoň üçin tersine gürüň. Hakykat aýdym. O tersiňiz gidlenip ine mälik ýalçykya ýeközi. Özüňize lider bolýaňyz. Ine taliplaryň içinde lider. Ýokmy? Ba. Ine Türkmenistanyň içinde Allaberdiýew lider. Ýokmy? Ba. Her wagt lider bardyr daş döwrüňizde. Şonuň üçin bir çykdymy arkasyny tutun. Arkasyny tutmasaňyz şol adam köýmez, ölmez, ýöne kösener. Garnaşlaryny öldürmeliler, çapym etmeliler. Ýöne açyk kelletine bazarlar. Sebäbi bir zat edäýse bütün dünýä bilýär. Öňüm Berdimuhammedow ortalygyň diýşýär Nawazki wisit. Gaty çalt ýagdaýda iş görülür. O gül ýaly düşünýär şonu. Onun indi bir başga taktikasy bar. MHM işgärlerini ýygnap haýş edýär, öňe gyýgyrýardy. Watany goraly gaýra dediň diýip. Watan senden goramaly ýoldaş Berdimuhammedow. Watany, biziň halkymyzy senden goramaly. Senin MHM'den goramaly watany we senden goramaly. Ine şol problema bizde. Bizde watanla problema ýok. Bizde her türkmen, bütün dünýäde her nokatda Türkmenistanyň awraýyny aldyrýar. Sen ýeköziň Türkmenistanyň awraýyny şeýle ýykýan, şeýle bir ýykýan, biziň barymyz şonu galdyryp ýetişemdik. Sebäbi sen edýän kararlaryň, hereketleriň, kinolaryň, aýdymlaryň bütün dünýäni güldürip awraýyny ýykýar. Üstünden gülýärler. Şonuň üçin Mälik Allamuradow Türkmenistanyň awraýyny galdyrjak bolup, içinde bütün dünýä mert olanlar bardygyny görkezjek bolup orta çykdy. Sizem gaýrat edip orta çykmasaňyz arkasyny gollaň. Ine şunu men gepleşigimi Mälik Allamuradow boýunça gürleşek bolum size gadyrly talipler. Sen Türkiýede bol, sen Amerikada bol, sen Orsetde bol, häzir sosial kommunikasiýaň üstünden häzir kommunikasiýanyň üstünden gaty çalt ýagdaýda siz birleşip bilýäňiz. Men okan wagtlarym bular ýalat ýokdy. Biz polit okanna universitetdaky, ýani Türkmen Gaspar Üniversitetidaky bolup geçen dagty bilemez okdy. Şöyle baraýmadyk, işlemez okdy. Sizde häzir sen Elistada bol, şurada çıkış et, internete koy, Amerikalılar edil bir mutda bilýär şonu. Ine şol size mümkinçilik görýär. Bütün birleşer ya. Siz birleşip bir armiýa bolmaly. Gorkuşup gaçyp ýörmeliler. Onanyň gorkup gaçyp ýörseňiz, şu bütün ömrüňizi şeýle geçirersiňiz. Biz hem student bolduk. Men 3 tane üniversitet tutardym. Birinci üniversitetim hiç wagt ýadymdan çykmady. Türkmen Politehnik Instituty. Şöyle okuyadık. Giýje günni daşuwly olanlar, Liwanyň olanlar, Marlar, Balkanlar, Aşgabatlar dost bolup men şol Polit Institutynyň ýanyna ýaşadym. Giýje günni şol ýerde edim. Politda olanlar bilen. Gül ýaly olanlar. Kuştum oýnaýadyk, okuýadygam ýanky köp pikirler alşýadyk, açyk pikirlerimiz bardy. Häzir siz bolýa içinde men düşünýän taliplara enatasy we MHM ýygyny ylgap ýör. Daşyna hiç tat ýok. Ol atmaska men enatam nime derler? Ine seredim. Farab, Sakar, Sayat, Halaç, Hojama, Darganata çykdylar. YouTube'a bellik koýýarlar, ýani kommentariýa ýazýarlar çykdylar. MHM bir edara, kiçik edara. Bu edara Türkmenistan boýunça 3000 goly adam işleýär MHM'de. Aşgabatyň içinde 1000 goly. Galan 2000'i ýani vilayetlarda. Bizim 5 vilayetimiz bar. Ortaça her vilayetde 400 adam, 300-400 adam işleýär. Bir vilayetde näçe adam ýaşaýar? Näme biz 300-400 adamdan orkýasmy? 300-400 adam hiç zat. Bizim bir etrabymyz galan ýagdaýlar şular bara balagyny çekip gaçyp gidýärler. Ananyň? Biz näme şulardan gorkmaly? Bular näme bizden gorkmalylar? Biz kanun bozamdyk. Sen internete girip like koýanyň bilen kanun bozulýarmy? Men islendik adama like koýup bilýän. Bütün dünýäde bütün adamlar islendik adama like koýup bilýär. İslendik. Ýene onuň üçin çağıryp kellen arýan bolsa, olar kanuny bozup aňyrtyna bardylar. Aňyrky tarapyna bardylar kanun bozup.
Ol çennem geçdi bolýar. Şonuň üçin gorkmalylar, gadyly talipler taýagy ilk görmeli, şappagy ilk görmeli, ýöne öňe gitmeli. Başga lazımdy ýok. Azatlygy şeýle agzyňa çeýnäp bir ýer getirme. Hiç wagt, hiç ýerde şu dünýäde ýok şular ýazar. Padarkada da berilmeýär, sowgadan berilmeýär. Diňe öz güýjüň bilen eliň alyp saklamaly, güýçli saklamaly. Ine şonu etseňiz, onda siz bizim geljegimiz mert bolany bolursunuz. Şoň üçin men size ýülenýän mälik Allah muradyny gollamaly hemmemiz. Her kim öz ýerine, devlete öz ýerine, siz öz ýerinizde her kim öz ýerine gollamaly. Nähili işler etbilýäňiz? Şo ýerde, şu Elistada adam hukugyny goraýan edarlar internetde görüňde jaň edin. Düşündüriň, menem bir talip, menem plan şäherde, Amerikada, ortaýerde, plan ýerde meňem problemam edil şurýaly, şul oglun biziň bar problemamyzy açdy, kömek edin, gaýrat edin. Bir adam jaňadyr, 2, 5, 10, 20 adam jaň etse, şular büküp gidýärler şonu halas etmäne. Arkasyna durýarlar. Edin, her şäherde, ortaýetde adam hukugyny goraýan guramalar bar. Onda şundan uполномочий по правам человека. Hem ýerde bardyr. Her oblastda, ýa-ni bir ýürüt adama, on adam uполномоченный по правам человека. Mäle goramak ansat sebäbi ol ortaýetin problemasyna goşulmak düýbünden. Diňe Russiýanyň kanunlaryna görä, ýa-ni ýuridik bir nüanslar bar, şolary çözmeli boldy. Ýöne golluk gerek. Şoň üçin gadyrly talipler siz birleşmeli. Siz internetde bir gurum açýaňyzmy, näme açýaňyzmy? Biziň söwüşimizi, biziň halkymyzy şul bir kanun Kezap Berdimuhammedowdan gorumana kömek etmeli. Onun üçin siziň enataňyzmy, dogunlaryňyzmy, garnaşyňyzmy, siziň mülküňizmi, siziň topragyňyzmy, hemme zatlar. Şoň üçin biz hemmemiz üýüşmeli. Kiçik limerler, talip, ýa-ni ýaş garry diýmeler hemmemiz. Men kolhozçy, men elimden zat gelinok gelýär. Sen elinden gelýär. Hiç olmasa YouTube'a ýerde komentar ýaz. Hiç olmasa YouTube'a da like koy. Men ýürüýte inni şu meseleni Lewap welaýatynaky bizi seredýän adamlar ýüzlenýär. Men size uly taňarkasyny diýen. Bizi seredýäniňize, biziň diýen zatlarymyza kulak asýanyňyza, siz biziň diýen zatlarymyzy hökman etmeliler. Siziň öz kelleňiz bar, öz pikiriňiz bar, öz logikaňyz bar. Biziň diýen zatlarymyz biz size ýaktylyk görkezjek bolýar. Şu ýaktylyk görkezmemizi eger biz ýalňyşan bolsak, komentarda ýazyň. Murat Gurbanow ýalan aýdýar. Men şonu barlan eger ýalan aýtsam men çykyş edip sizden bagyşlama soraram. Şonuň üçin siz seredin. Biz size ýaktylyk görkezip, biz biziň halkymyzy birleşdirjek bolýar. Uly kiçi diýmän, talip, emhemi işgäri, polis işgäri, hökümet işgäri, ýa-ni ýöne gezip beren taksist tapawy ýok. Biz birleşmeli. Biz biziň ýurdumyzy, biziň watanymyzy Berdimuhammedowdan halas etmeli. Ogurlap barýar döwleti. Gepde sözde ogurla diýýär görkezmeler bilen, dil görkezmeler bilen. Inni ýuridik ýagdaýyna ogurlak gidýär. Sehelçe wagt galdy. Onam sypdyrsak, onsoň biz inni näme? Poýdan galan soň ylganyň bökeniň biderek. Şu poýda gidip duka gelmäkä biz şonu çözmeli hemmedi. Häzir wagty geldi. Ýene de Lewap halkyna ýüzlenýän taňar ýalkasyny hemmemize inni biziň simbolumyz şu boldy. Şu diýmek okey diýmek, şu diýmek gollamak diýmek, şu diýmek men ırza diýmek. Şoň üçin men siziň hemmeňize haýyş edýän. Şu YouTube'da şuraya znaçok bar, şonu hemmeňiz basyň. Şunu basanyňyzda Lewap'da 180 adam tutuldy. Ýarty goýberli, ýartynam goýberler. Bular like üçin saklanýarly. MHM bul ýa-ni şular gorkuzmak üçin innikiler gorkurýaly. Öňe men düşündirdim şu MHM nähili işler kim bular diýip ýürte videoma seredin. Bunun esasy maksady ýa-ni bir surat öğretmek, bir kiçi zady ul problem edip sen janyny almak, sen gözüň oduny almak. Şoň üçin inni biz şol adamlar golar ýaly bütün dünýäde
Men videolarymy görseňiz, Düýejin videolaryny görseňiz, Kakbaradın videolaryny görseňiz, şeýdim, basyň şuňa. Bütün dünýäde görkezim, biz laýky bizi gorkuzyp etdirjekkä bolýar, biz tersine basýas diýip diňe laýk basyň. Kommentariýa ýazmaňda laýk basyň. Görkezim. Birinjiden laýky izarlap bolmaýar kim basandy. Nirde bolaýsyn, maňa kim bir zat diýse ýalan aýdypdyr. Men şunu ýanky informatik urunda işleyen adamlaryň barrak gördüm, spesialistler. Hiç kim bilip bilmeýär. Diýmek bir ýa şugullapdyr, ýa-da şol ýöne alyp bular gorkuzyp, ýanky laýk goýdum diýip, ýanky internetde girmediýäli, YouTube girip Murat Gurbanow görmediýäli aýdýarlar. Ya bir de habar geldi hökümetin edil içinden. Şol Türkmenistanyň prezidenti Emheme ýolbaşçysy bilen gaty gorkýarlar. Ýolbaş Gurbanow Türkmen halkynyň aňyny çalşýar. Ýolbaş Berdimuhammedow, Ýolbaş Emheme ministri. Men Türkmenistan üçin edýän azabym diňe Türkmenistany üstürmek üçin. Diňe Türkmenistany bütün dünýäde edil birinji bolup görkezmek üçin. Orta Aziýada iň ösen döwlet, iň demokratik ösen öňe giden döwlet ýanky mysal bolup durýar etjek bolýan. Men Türkmen halkyny Berdimuhammedowdan gorajak bolýan. 30 ýyllap garanka salyp Türkmenistan türmäge öwürdi. Ine men şonu gorajak bolup şunuň kellelerine düşündürýän. Aýdýan. Ine adamlar ine şuňa diýen zady şuňa getirýär. Şuňa diýen zady şuňa getirýär. Egerde ýalan diýenim bolsam aýdyň onu. Deputatlaryňyza ýüzlendim. Emheme işgärlerine ýüzlendim. Şonuň üçin bizim Türkmen halkyna, bizim Türkmen watana ziýanymyz da aňyrda dursun. Diňe öňe ösmeýän ýoluny açyk bolýar. Bütün dünýäde. Şonuň üçin ine size aýdyp goýýan Emheme işgärleri, Emheme ministri. Siz mejbur bolup köp zat etmeli bolýaňyz. Inni şunu hoda gelip, inni sizin öňkü edýän işleriňizi dowam etdirseňiz, onu siz adamzada karşı prestüpleniye diyemez. Bu cenayeti Gaga'da serdiler. Häzir biz dosyeleri yığınap başladık. Üns verin. Kezapçılığınızı, adam hakkına karşı edýän ýanky güýjüňizi aýryn. Haçanla biri bir zat oğurlasa, haçanla biri ýanky kezaplyk etse, onu tutun, gurrun ýok. Ýöne haçanla biri öz azatlygy boýunça, öz hakkı boýunça orta çyksa, siz hem onu gyssaňyz, ol iň agyr jenaýat işdir. Hiç wagt, ýanky wagty ýok şoň. 100 ýyllanam şol adamy tap bolýar, 100 ýyllanam şol adama netije çykaryp bolýar. Siz şonu etdirýär, bul prezident watany goralyň, watanyň bütünligini sizi allap başga tarapa salyp berýär. Sebäbi watanyň bütünligini şu kezap adam öz bolýar. Näçip Lewawyň, Maryň, Balkanyň, Daşowyň problemlaryny çözen ok. Näçip şo ýerdäki hekimler ýerine hiç zat çözen ok. Näçip etrawyň hekimi zat çözen ok. Vilayatyňky barsaň elini alyp men zat çözemek ýokardan nime buyruk geldi. Diýmek Berdimuhammedow buyruk berip dur, şonu etmeň diýip. Men bir zada düşünemek. Siz metbuaty hemme zady, hemme informasiýany gizleýäňiz. Ine häzir Tursunbaýewiň telefonlary öçürip gizlediňiz. Siz kimden gizleýäňiz? Halkdan gizleýäňiz. Näçe? Hakykaty näçe aýtsaň, şonça halk hökümete Berdimuhammedow inanar. Siz hemme zady ters edýäňiz, şu Berdimuhammedow çalt gider ýaly. Emheme laýk üçin basýan bolsa bütün dünýä görürsiňiz. Siz onu Berdimuhammedow gider ýaly, ýanky bir adım öňe sürýäňiz. Biz o zatlar görüp dur, sağ bolun. Ýöne şu taýyň iki tarapy bar. Tersap bolun. Şonuň üçin gadyrly adamlar, Lewap halkym, Lewapda ýaşaýan bizim halkymyz, hemmeňize taňry ýakyn. Arkaňyzda bütün dünýä durandyr. Gorkmaň. Bir sany adamdan ya Lewapda 3 sany emhema. Bir etrap galan ýagdaýynda şular gaçyp gidýär, inanyň. Bu emhemeşler näme diýär? Seni alyp, ýeki özüň alyp, ýanky polisiýaň nimeden salyp, polisiýaň
awraýny ýykarýar, şo ýerde seni dapros edip, şo ýerde taňa söz nime berip, şo ýerde seni gynanýarlar. Sebäbi emheme ýanky nime gelmesin diýip, aýyp gelmesin diýip. Birini aldymy? Maşgalaňyz bilen gidin, dogun garnaşlaňyz, goňşular eşdimi? Hemmeňiz baryň. Üçüň şo ýerde. Näçip aldyň? Laýyk goýmak bolanokmy? Laýyk goýmak bolmaýan bolsa, Türkmenistanda hemme adamyň sotowy telefonuny aýyryň. Ruhsat bermeň daşamany. Siz hem näçip daşýaňyz? Siz näçip görýäňiz? Siz näçip dislike goýýaňyz ýa like goýýaňyz? Birinji bilen hem işgärler bolýar biziň çykyşlarymyz. Näçip olar görýär? Näçip bu adamlar görmeli, bular görmeli. Näme kanun deňden Türkmenistanda? Şonuň üçin ine men beýlik welaýatlary ýüzlenýän Mary welaýaty daşuda tüwelime birleşip başlady. Inni Mary welaýaty görkedim, agdy öz welaýatyňyz içinde birleşin. Öz etragyň içinde birleş. Öz kalkowyň, daýhan birleşigiň içinde birleş. O ýerdäki ýaşaýanlar seň bir gaty ýanky barlak görseň dogun garnaşyň bolup çykýar. Birleşin. Uçuskow gelip aýallar zorlap gezip ýör. Ýanky Türkiýedäki işleýän erkekleriň aýallaryny zorlap, gyssap, urup näme ruhsat berýär? Hökümet ýok, döwlet ýok. Prezident aýdym aýdýady hezil edip, inni aýdym aýdy bilen ok, döwlete dolandyryp bilen ok. Döwlet pytrap ýatyr. Ýykylly ýatyr şeýle. Inni şuny ýanky ofitsialny eline alyp paçalyk ederýär, oguny goýýar. Şu ýyl. Skemasyndan men düşündirdim diýim. Häzir daşu welaýatyna barýar. Onsoň Rewap welaýatyna barýar. Onsoň Kerkiçe barıp şo ýerde ýanky bir öýler açan borda dedim var adamyň göllerini ýanky baglamak üçin. Onsoň Mary welaýatyna barýar. Ýüşüm. Mirzoýew bir ýere baranda halk üşýärde gün ahrana saklap bilen gün ýüzüne aýdýar. Biz näme özbekçe bolanmyk? Ya biz näme inni bu turan halkmy? Ýok. Biz özbeklerden mer. Biz Gazakdan mer. Biz musafir. Biz sabırly. Sabır käsesi doýdy, bolundy. Inni sabırlyk, sabır etmeli ýerde 30 ýyllap sabır etdik. Inni boldy. Berdimuhammedow inni düşünmeli. Halkyň energiýasini saklap bolanok. Halkyň energiýasini bir halk galsa, ýanyna 3000 sany emhemeş goýup eline ýara bolsa da halk gelip şo ýara galyp ýene-de Berdimuhammedow garşy gider. Halky saklap bolmaz. Ol birde, 1000de, 10.000de. Ol bir energiýa. Inni biz Berdimuhammedowa kimdigini, türkmen halkyň kimdigini görkezmeli. Söwüş inni halka garşy ýanky ýeňiş gitmelärle halkyň Berdimuhammedowa garşy ýeňişi başlamaly. Bolunny. Inni boldy. Ya Berdimuhammedow durup halkdan bagyşlamasy sorap, hemme welaýatlarda problemleri düzeltmeli, ýa-da atstavka gitmeli. Iň gowsa atstavka. Näçip? Ukyby ýok, radio ýok, ýene-de wagt çekip allar. Atstavka gitsin, ýeri boşatsyn, şol kim münasip bolsa gelsin ona, çyksyn, biz gollarys. Ýöne döwleti galdyrsyn. Ýöne adamyň problemasyny çözsün. Bu ýagdaýda biz ýaşap bilemizok, bu tupyga eltdi. Eltdi. Inni mundan beter tupyga eltdi. Senka diýrep inni aşağı gitdik. Bolmaz bu zatlar. Her bir mun, her bir sekund şun drony bizi ýyla 1800 ýyllara 1870-nji ýyllara eltip otyr. Her bir sekund, her bir min biz gözümizi yumup, ay sabırly bolup, şunu çydanmy, bizi şo ýoly eltip, şo ýyla ösüşe dälle gaty ýyla eltdi. O diýmek näme? O diýmek şu gün egerde biz galyp şunu aýyrsak, bize Türkmenistany düzeltmek ýeňilrek bol. Ertir biz turup ýanky şunu aýyrsak, eýýem bir gezek bir gün ýanky kynrak bol. Sebäbi ol bizi häzir 50-nji 60-njy ýyllara getirdi. 1950-nji 60-njy ýyllara getirdi biziň jemgyýetimizi. Ýene şu gidişine gidip dursa, bizi 1917-nji ýyla getirer. Onsoň 1870-nji ýyla paçalygy baýlyk bilen getirer. Öz baý bor, her welaýatda öz ýerini oýar, bu tordy Türkmenistan. Indi şoň eltip otyr. Biz näçe sekund çalt edibilsek,
galyp edilsek, ine düz bilsek, biz watanymyzy, elimizi alýar. Ýurdumuzy elimize alýar. Garnaşlarymyzy, dogunlarymyzy azatlyga çykarýar. Ine maksat şunma. Şoň üçin ol bir Gurbanowyň behwidi ýa Kakymradyň behwidi ýa düýejiň behwidi. Bu halkyň behwidi. Biz şoňa görüşýär. Halka azatlyk alyp berip, şerhetleri açyp, konvertasiýany goýup, täze durmuşa urukdurup, diňligi, hemme Türkmenistanyň baýlygy her kime ýeter ýaly öňütmeli. O bir sany kezzap hemme zady alyp, bütün baýlyklary eline alyp, şu baýlykyň esasyna da bize garşy görüşüp, ol bir bolmajak zatlar. Türkmenistanyň taryhyna soňky 30 ýyl boldy. Indi bes etmeli. Doýduk. Onda men şu bilen öz gepleşigimi utarýan, ýene bir size ýatda diýen meýerlik Allah muradowy gollamaly. Bar talipler, bar Türkmenistanyň grażdanlary näde bolsaňyz hem gollaň şuny. Ine Moskwadaky adamlar maňa jaň edip adýar. Jaň ediň ýa-ni universitede, institutda, meýerim okuyan institutda kömek ediň, düşündüriň professorlara, dekanyň ýolbaşçysyna, zaf kafedra, prorektora, po учебной части, rektora düşündüriň. Şo ýerde hökman professorlyk gurumasy bar. Şoňa jaň edip aýdym. Ine şuraya ýagdaý, şul oglan ortaya garşy hiç biri ädimi ýok. Şul oglan pulny alyp bilmän, bar taryplyň problematny ýüze çykardy. Ine şonuň üçin şuny, ýa-ni orta hökümeti ilçixanaň batyşy üstünde ýa konsulun batyşy üstünde ine şuny gynýalar diýip düşündüriň. Onda bular düşer. Türkmenistanyň hökümeti Türkmen halkyny garşy söwüş alyp barýar. Onuň baş generaly, baş kezzap generaly Berdimuhammedow. Ine şonu bileli. Şu bir mesele, ikinci mesele, biz inni bizim znagymyz, bizim inni emblemamyz şul. Şul islen opozisiýonlar görünmezde hökman laýyk goýundy Türkmenistanyň emhemeşliklere görkezim. Şol laýyk üçin bir ýerini ellidirmi? Hemmemiz laýyk goýaly. Azyp ýylymyzy görkezeli. Şunuň bilen men öz çykyşymy utarýan, gadyrly watandaşlar, indi köpleşiklere çeldi. Egerde isleňiz bolsa ýa-da egerde teklipleriniz bolsa, egerde tankytlaryňyz bolsa, kommentariýada ýazmagyny ýadyňyzdan çykarmaň. Gaty erwet tankyt bolsa-da men şonu okujak bolarna size jogap berjek bolarm. Şunuň bilen men efirimi utarýan. Hemmeňize sag bolsun, bizi golýanyňyza, bizi seredýäniňize, Türkmen watanyny, Türkmenistany öňe akitjek bolýanyňyza, Türkmenistan watan üçin öz duýgularyňyzy açýanyňyza, öz goşandygyňyzy goşjak bolýanyňyza sag bolun hemmeňize. Taňry ýakatyn.